Türkmenistan Paragatçylygy Öňeşmäň Watyny ýylyna ýurdumyň idara kärhanalaryny täzedäkmet galkynşy gurşawaly. Hormatly prezidentimiň amallaşyrýan beýik işlerine dahilli bolmak islegi häzir her bir adamyň baş maksadyna urly. Şoň üçin milli iqtisadiyetimiň ähli puduklaryny gowunurjy netijeler gazanmagy tarapyna uralýar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daş welaýatynyň Könürgünç etrawynaky paýta egirji kärhanasynyň misalyna da muňa aýdyn göz ýetirmek bolýar. Hormatly prezidentimiň akpata bermegini önümçülüge girdilen Könürgünç etrawynaky paýta egirji fabriganyň her ýylda paýta süýüminiň 6700 tonnasyny gaýtadan işlemek mümkinçiligi bar. Netijede bu ýerde dürli belgili ýokary hilli ýüplük önümleriniň uly meçerleri öňürilýär. Fabrikde öňürilen önümler bolsa, dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Fabrikanyň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önürçilikli egirji injamlar bilen öpçün edilendir. Bugun şol ösen injamlar yerli hunermenler tarapyndan başarjanlyk bilen işledilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hunermenleriň ählisem özleriniň iş utsatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüme öndürmekligi bagş edýärler. Netijede öndürilýän önümler barha köpelýär. Gazanlyň ösünlikleri kärhanada zähmet çeken işgärleriň ählisem özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Arkada prezidentimiň taýsy tawalaty bilen gurulan bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary, şonuň ýalan beýleki ähli iş şertleri hunermenler tarapyndan gözegçilikde saklandyp önürçilikli işledilýär. Bu ýerde hereket edýän barlyk hanaňam ýürütüleşdirilen kämil enjamlary bilen öpçün edilmegi öndürilýän önümliň hil derejesiniň hemme taraplaryň talabaly kesýetlenilmegine mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýordamyda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş iqtisady taýdan ösürmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine münasip goşun goşmak bu ýerde baş maksady uruldy. Kärhana hormatly prezidentimiň Dokma Senaty pudugyny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusulgy işleriniň bir misalydyr.